Türkmenistan döwlet we hökümet başdatany Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyka höküm sürýän rejim berk awtoritar bolmagyna galy. Möhüm adam hukuklarynyň bozulmagy adaty ýagdaýdy. Ýurtda Covid-19 pandemiýasynyň ýaýramagy bilen bagly raýatlaryň sagdyn bolmak hukugy bozuldy. Häkimetler bu kesele uçuranlar baradaky suwutnamalaryň bardygyna garamazyn Covid-19 hadisalarynyň bardygyny inkar etmegini dowam etdirdiler. Ýurtda söz azatlyk hukugy düýpden çäklendirildi. Erkekleriň özara alalaşyk esasyndäki jins gatnaşyklary jenaýat boldy. Dini ynanjyna görä harby gullukdan boyun gaçyrýanlar hem türmäge oturuldy. Zor bilen ýitirme edilen azyndan 120 tutsagyň ykbaly we nirede henize çenli belli däl. Düşündürüş. Türkmenistan adam hukuklary we beýleki meseleler bilen meşgullanýan halkary gözegçiler üçin ýapyk bolmagyna galy. Habar berişleri işleri berk döwlet gözegçiligi aslynda işledi. Onuň netijesinde hem metbuat işgärleri öz-özlerini senzuradan geçirip Covid-19 virüsüniň ýaýramagy ýaly häkimetler tarabyndan negativ hasaplayan wakalar barada habar berip bilmediler. Durmuş derejesiniň pese gaçmagy, azy haritlaryň we nagd puluň ýetmezçiligi dowam etdi. Bank maşinlarynyň çäkli bolmagy ilatyň gaty uzy nowatlarda durmagy mejbur bolmagyna getirdi. Ykdysady kynçylyklaryň çoňgurlugy yerli puluň hümmetini artdyryp görkezýän resmi çalyşyk bahasy arkaly gezlenildi. Sagdyn bolmak hukugy. Häkimetler Covid-19 hadisasynyň ýüze çykmagyny inkar etmegini dowam etdirdiler. Bütün dünýä saglyk guramasy tarabyndan maslahat berilýän fiziki aralygy saklamak we maska takynmak ýaly çärelerin girizilmegi iýul aýyna çenli amala aşyrylmady. Şol wagtyň özünde hem mart aýyna Nowruz bahar bayramyny we iýun aýyny bütün dünýä velosiped gününi bellemek üçin ilatyň hökmani suratda gatnaşmagy talap edilip köpçüliklen çäreler geçirildi. Aprel aýyny Adat Ýewropa Adatlyk Radiosy maska geýenlere jerime salynjakdygy habar berdi. Bu ýagdaý iýul aýyna Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senagat ministrliginiň howadaky tozan derejesiniň ýokarlanmagy sebäpli maska takynmaga maslahat bermeginden soň özgördi. WSGG-niň missiýasy iýul aýyna Türkmenistany eden taparyndan soň Covid-19 virüsüniň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça soňky çäreleri bellep, keseli anyklaýyn barlyk testlerini geçirmek we keseliň ýokun ýollaryny ýygyrlamak ýaly möhüm çäreleriniň aktivleşdirmegine çagyrdy. Delegasiya barıp görün hastahanalarynyň gowy enjamlaşdyrylanyny, ol ýerde hastalaryň sanynyň ýa-da demalyş keselleri bilen kesellänleriň sanynyň köp bolmanyny belledi. Emma Adat Ýewropa Adatlyk Radiosynyň beren habaryna görä, hastahanalar BSGG missiýasynyň gelmeginden bir näçe gün öň hastalary kabul etmegini besedip, demalyş ýollary bilen kesellän adamlary delegasiýanyň barmajak ýerine göçürilipdirler. Covid-19-dan helak bolanlaryň bardygyny resmi taýdan inkar edilmegine garamazdan Merkezi Aziýa boýunça analitik merkezi atly hökümete degişli däl guramasy Balkanawat şäherine mazarlaryň gazylmagyny ýygyrlamak üçin Google kartasyny seljerdi. Olar diňe 25 martdan 16 aprele çenli 317 täze mazaryň gazylanlygy tutuş 2018-nji ýylyň 31 maýyndan 2020-nji ýylyň 25 martyna çenli wagt aralygynda bolsa 524 mazaryň gazylandygyny çakladylar. Başgaça pikir edýänleriň repressiýasy. Häkimetler halk arasynda başgaça pikirleri ýa-da tanqydy garaýşlary parahatçylykly beýan etmäge ýol bermediligini dowam etdirdi. Iňi giderli protestler aprel we maý aýlaryna ýurdun günnäger böleginde öýler ýykylyp, onlarça adamyň helak bolmagyna getiren dowamly tupan we güýçli ýagyndan soň başlandy. Elektrik togy bolmadyk suw watan öýlerde bir näçe hepden dowamynda ýaşamaga mejbur bolan ýaşaýjylar häkimetleriň hereketsizligi bilen nägile bolup ýurdun içinde we daşynda ýurtlarda protest çärelerini geçirdiler. Häkimetler demonstrasiýa çykanlary we olaryň Türkmenistanda ýaşaýan garyndaşlaryna batyş edip daşary ýurtlardaky demonstrasiýalary duruzmaga synanyşdylar. Türkiýedäki Türkmenistany talipleri Türkmenistanyň Gidlin polisiýasynyň wekilleri barıp, eger demonstrasiýalara gatnaşan bolsalar zor bilen ýygyna gaýtjaklyklary barada haýbat atýandyklary habar berildi. Maglumatlara görä Istanbuldaky protest çäresiniň gurajynyň biriniň Türkmenistanda ýaşaýan dosty Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli bölümine bir näçe edek çağırılıp, ol ýerde urulyp, ýenjilip hem oňa Türkiýedäki dostunyň nägilelik hereketine gatnaşmagyny haýyş etmegi görkezme berilipdir. Şeýle hem
Tupanyň ýetiren ziýany baradaky suratlary we videolary daşary ýurtdaky garyndaşlaryna we beýleki de tanyşlaryna iýermekde aýyplanyp Türkmenistanda onlarça adam tutsak edildi. Olardan biri hem Peýgamber Allaberdiýew sentýabr aýyny daşary ýurtly aktivistler bilen baglanyşygy sebäpli häkimetler tarabyndan hulugançylykda aýyplanyp 6 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Lesbian, gay, biseksual, transgender we interseksual ýagny LGBTİ değişli adamlaryň hukuklary, erkekleriň arasyna alalaşyk boýunça jins gatnaşyklary kanun bozmaklyk diýilip hasaplanyp, bu 2 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilip bilinjek cinayet işi bolup galdy. May aýyndan Tanymal Show men bir meňdeş jinslylaryň arasyna jinsy gatnaşyklary üçin 2 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Maglumata görä Show pudogyny işleýän başga da hem näwelli erkekler de işden kesilipdirler. Ýurtda giňden ýaýraýan jemgyýetçilik gamofobiýasy we transfobiýasy LGBTİ değişli ýa-da değişli diýilip hasaplanýanlaryň polisiýa we beýlekler taraplaryndan gynamalar, ýowuz çemeleşmelere, jinsy zorluklara we talamalara sebäp bolup bilmegini getirdi. Mundan başga da LGBTİ değişliler öz maşgalaryndan bir basışa sebäp boldular. Şol sany hem maşgala awraýyny goramak maksady bilen olaryň nikalaşmagyna mejbur edilendikleri habar berilýär. Din we inanç azatlygy, dini inancı bilen bagly harba gullugundan boyun gaçyranlar hem jinayat jogapkärçiligine çekildi. Ýehowa şaýatlary bolan 2 sany doganlar Eldor hem Tanjarbek Taburowlar harba gullugundan ýüze öwrenlik üçin olara garşy çykarylan öňkü administrativ hökümde soň awgust aýyna 2 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Sentýabr aýyna Murat Urazgeldiýew hem 2 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Forum 18 adly hökümete degişli däl bolan guruma beýleki hem 4 Ýehowa şaýatlarynyň dini inançlary üçin harby gullukdan boyun gaçyrmagy sebäpli ýylyň dowamynda jinayat jogapkärçiligine çekilendikleri barada habar berildi. Şeýle hem 2018-nji we 2019-njy ýyllarda azatlykdan mahrum edilen beýleki 6 adamlaryň hem türmede saklanmagynyň dowam edýänligi barada maglumat berildi. Mecburi ýitirim edilenler. Mecburi ýitirim bolan adamdan 120 tutsak ykbaly we nirede henide çenli belli däl. Olaryň käbirleri 2002-nji ýylyň noýabr aýyndan şol wagtky prezident Taparmurat Niýazowyň janyna kasd etmek synanşygyndan soň tutsak edilipdi. Olaryň biri bolan Ýazgelli Günnogdyýew dekabr aýynda tutsaklykda aradan çykdy. Ol tutsak edilenden bäri dereksiz galypdy.